İçäsi yurttaşlar, esenlikler oğuz ile taýgat ýeňilme. Hoş geldiňiz Hayat Hanım. Esenlikler yurttaşlar. Hoş gördüm yurttaşım. Yerden bek formatı değiştiripsiniz. Oğuz eli. Hawa dogry ýöne türkmeniň kökleri oğuza uzanýandyr. Köklerimiz oğuzdan gelýändir. Hakykatdanam oğuz eli diýip yüzlenmek gaty dogrudur. Bugün temamız näme? Kardeşim bugün tema Türkmenistan'da ýokda. Institutlar, guruluşlar, yani devlet ýurdu ayakta saklap bilýän meni we ýene-de milyonlarça yurttaşymy ikmanda etmen saklap bilýän, yani öz ýurdunyň içinde hani 4-nji ýerde baýlyk diýär, gaz gurulanda, energetika boýunça. Ana şo zatlary bizi biziň wagtymyzda, yani halkyň wagtynda işler ýaly guruluşlar we oňa da institutlar diýilýär. Indi şo wagtda agar tema agar şo wagtda halkymyza bilgi bersek, institut diýip biziň ýurdumyzda yurttaşlar ýagny ýalňyş düşünje bar institutlar. Diňe pedagog 4 ýyl 5 ýyl okuyan, Aşgabatda okuyan, Belarusda Nirwatyn institutda okudum. Pedagog bolup geldim diýen bol. Şol düýpden düýp göter ýalňyşdyr. Onuň institutlaryň asyl näme işe diýär. Ýa-ni gaýdy başda gaýdy geçip meni milyonlarça Türkmenistan ikmandalykdan saklayan guruluşlar da şo hakda gurulum etsek, siz taýin bolsaňyz mümkinçiligiňiz bar bolsa. Bolýa. Hawa, bolýa. Men birazajyk bildigimden düşündirsem, institut diýip bizde ýurtda biziň türkmenler arasynda institut diýip nemeler aýdylýar. Ýokary okuw jaýlaryna institut diýilýändir. Hawa olaram institutdur. Ýöne diňe ol ýokary okuw jaýlary institut däldir. Nemeni insan dogulup, insan aslında dogulanda dogulup ve ta ölýänçe o institutlaryň içinden geçýändir. Institut diýmek guruluş diýmek. Bir institut diýmek bir guruluş diýmek. Meselem bir guruluşdur. Guruluş, bu guruluşyň meselem o guruluşyň içinde birden kän adam bardyr. O guruluşyň öz maksady bardyr. Özüniň funksiyasy bardyr, maksady bardyr, etmeli işi bardyr, özüniň infrastrukturasy bardyr, özüniň hem simbaly bardyr. Meselem getirsek, ine ketelhanany alaly. Ketelhana bir sosial institutdur. İçinde belli bir nemesi bolan, kär alan, käri okap alan adamlar işleýändir. Mesela medsestralar, doktorlar işleýändir. Herhili neme ugur boýunça işleýändirler. Ketelhanaň özüniň bir maksady bardyr. Bu da adamlary bejermek ve ketelleriň öňüne almak, ketelleri duydurmak, araşdyrmak ýalak maksatlary bardyr ketelhananyň ve özüniň infrastrukturasy bardyr. Bu ketelhana öz işlerini nädip amala aşyrýar? Elbetde binasy bardyr. İçinde işlemek üçin adamlar ýa-da ketellere kömek etmek üçin neme yerleri bardyr. Meselem neme bardyr? Öz enjamlary bardyr, uzileri bardyr. Neme ýene de şonyak enjamlary, laboratoriýalary bardyr. Ganyň, peşegiň, ýene şoňa meňzeş analizlary almak üçin, öwrenmek üçin enjamlary bardyr. Meselem nädip tanap bolýar? Bularyň hem simbollary bardyr. Nädip tanap bilýär? Bu sosial institut, bu sosial guruluşy nädip tanap bilýär? Tiz kömegi her kim bilýändir. Tiz kömegi, dogry diými? Ine şeýle simbollary bolýandyr. Biram üstlerinde uniforma bardyr. Doktorlaryň giýýän uniformasy bardyr we olar uniformasyndan derhal tanap bolýandyr. Etiline şu makalymyzda getirişim ýana, şon ýana guruluşlar diňe ketelhana däldir.
Maşgala da bir guruluşdur, kiçicik bir guruluşdur. Ketelhanada guruluşdur, çağalar bağı da bir guruluşdur. Oku, orta okujaýlaram bir guruluşdur, institutlaram bir guruluşdur. Mesela mine eskerlik vardır, eskerligem bir guruluşdur. Hatta ine tutsakhanalar vardır, o da bir guruluşdur. Bütün bizim cemiyetimiz ve bu guruluşların hemmesinin tutuş bir maksadı vardır. Cemiyete hizmet etmektir. Cemiyete hizmet etmek ve bu guruluşların hemmesi bir insana gatı täsiri vardır. Gylygy, häsiýeti, şahsiýet bolmagy, kämilleşdirmäge, bir insanyň kämilleşmesine gaty uly goşandy bardyr. Indi şöýtürk mysal üçin has gowy tanatmak üçin bu guruluşlary şöyle bir şu guruluşlaryň içinden geçeli. Sebäbi insan dogulandan ölýänçe şu guruluşlaryň içinden geçýändir. Guruluşlaryň içinden geçip bir şahsiýet bolup bilýändir. Şahsiýet kaçan bolup bilýändir. Bu guruluşlar dogry we saglykly şekilde işlen wagty şol jemgyýetde saglykly şahsiýetler ýetişýändir. Meselen alalyna bir adamy, doguldy bir adam, dogulan wagty maşgalada bolýandyr. Maşgala kiçicik bir institutdur, bir guruluşdur. Bu guruluşyň saglykly, dogry saglykly işlemesi üçin munyň hökman bütewligi önemlidir. Bir maşgalaň içinde ejesi bolmalydyr, dädesi bolmalydyr. Indi bu maşgala tiplari her hil bolýar. Ine nuklear maşgala tiplari bardyr. Diňe ejesi, dädesi we çağalardan bolan maşgaladyr. Ve has giňiş maşgalalar bardyr. Munyň içinde evet bu geleneksel biziň türkmen maşgalalarymyzda has kän duş gelýändir. Bulam garratasy, garry enesi ýa-da ekesi, agasy ýa-da adamsynyň dogany ýa-da ejesiniň dogany diýip şonýany giňiş maşgalalar bizde has kändir. Indi bu maşgala näme üçin önemlidir? Näme üçin munyň bütewligi önemlidir? Meselem bir maşgalada ejesi ýa dädesi şolaň ikisiniň biri eksik bolsa, berde bu guruluşyň dogly bir şekilde işläp bilýän däldir. Sebäbi atanyň bir ýerine ýetirýän funksiýasy bardyr, ejeniň ýerine ýetirýän funksiýasy bardyr. Şol ikisi maşgalada bütewi bolan wagty çağa hakykatdan da jogapkärçiligi ilk şu maşgalada çağanyň ilk fundamenti goýulýandyr. Näme üçin önemli? İlk fundamenti goýulmalydyr çağanyň bir şahsiýet bolmasy üçin. Sebäbi şu ýerdäki goýulan fundament munyň ömür boýunça nähili kämilleşjegini ýam şekillendirýär da şu fundamenta baglydyr. Bu adam nähili şahsiýet boljagy. Meselen bir maşgalada bir çağany atasy ýerinde, ejesi ýerinde dogry dürüst sökmäni çağa bir kiçicik adam ýana garalyp munyň sökmäni söýgü bilen ýetişdirilen wagty atasyndan jogapkärçiligi we enesinden gerekli duýgulary alyp öwrenýändir. Maşgalaň içinde bir çağa bağ gurmany öwrenýändir. Maşgalaň içinde biz diýmäni öwrenýändir bir çağa. Meselem öz öýü üçin göreşmäni ýa-da en atasynyň arkasynda durmany ýa-da bir dogany bar bolsa doganyň arkasynda durmany, bile ýaşamany, birlik bolmany, bir ýumruk bolmany çağa maşgalada öwrenýändir. Şonuň üçin çağa bu maşgala institutu gaty önemlidir. Diňe manyň bilen däl, diňe bir fundament goýmak bilen däl, biziň aňyrdan gelýän taryhymyzy, dilimizi, bütün medeniýetimizi geçirmekde de maşgalanyň gaty uly rolu bardyr. Nesilden nesile geçirmekde gaty uly rolu bardyr. Hem ene ata çağanyň ilk muallimydyr, ilk örnegidir. Ene atadan örnek alýandyr. Şonuň üçin hem bu maşgalada atanyň ata ýanak, eneniň ene ýanak bolmasy we ikisiniň bütewi bolmagy gaty önemlidir. Indi geçeli çağalar bagyna. Indi şöýtür, şeýdele bolmasa, ene maşgala diýdi, kowama nähili bolmaly maşgala. Ene umuman düşündürdüm. Indi biziň Türkmenistanda nähili? Bu institut nähili biziň Türkmenistanda? Biziň Türkmenistanda bütewligi ýokdur bir maşgalanyň. Näme üçin? Sebäbi ýurduň aglabaty gazanjy üçin işsizlik zerarly. Gazanjy üçin
yurttaşına çıkyandır. Bir maşgalada ya enjeti eksiktir, ya atası eksiktir, ya da ikisem yoktur. Ya mamasına taşlap gidendir, ya garrejetine taşlandır, ya da bir garındaşlarının birine taşlap gidendir. Berde eýem, bul eksiklik bolan wagtda bir maşgaladan eýem funksiyasy munyň agsayandyr. Berde dolu bir derejede bir çağanyň fundamentini goýup bolýan däldir. Demek bizim bu maşgala institutumuz hem bozukdur, bozulandır, taglykly işleyen däldir. Geçeli çağalar bagyna. Çağalar bagy bir çağanyň ilk bir sosialleşme, ilk jemgyýete çykyp sosialleşme yeridir. Şonuň üçin şu yerde bu çağa kollektivde yaşamany, has kamilleşmeni, bir-biri bilen gatnaşmany, dostlugy, ilkinci gedek dünýäni öwrenme baradaky bilgileri alyandyr. Şonuň üçin berde nähili hökman işini bilýän spesialistler gerekdir. Berde pedagoglar gerekdir. Berde nemeler gerekdir. Psikologlar gerekdir. Bu çağlar bilen nemetmäge iş alyp barmak üçin. Travma almasızlyk üçin gaty habardar neme şekilde bolma. Bular bir ösüp barýan näme diýilýär, bir hiliz diýilýär türklerde. Muny täkel bir zatda döwlü bilýändir bu neme, bu ýapy çağa diýende. Indi Türkmenistandaky biziň nemeler alaly, biziň çağalar bagyny alaly. Biziň çağalar bagynda gerekli psikolog ýokdur. Öz işini bilýän pedagoglar ýokdur. Ýokdur, sebäbi bizde ýok, çykarylmaýar. Ýok, spesialist çykarylmaýar bizde. Ýok oňanak spesialistler. Çağanyň doğrudan şol ýaşdaky şol ýaşda nähili dagranmaly, nähili ýetişdirmelisini bilýän spesialistler biziň ýurtda ýokdur. Gygyrýandyrlar, sökýändirler, iýmitiň nähili bolmalysyny bilýän spesialistler hem ýokdur. Näme iýdirmeli bu ýaşda, näme içirmeli? Bular hem ýokdur bizde. Şonuň üçin bu nemede çağalar bagam bizde gaty eksikdir. Zaten baştan maşgalamız eksik başladymy, munyň iýdem eksik bilen dowam etýändir. Indi geçeli okuw jaýlaryna, orta okuwlarda bir çağa eýem çuňur bilim alyp başlaýandyr. Berde çağa men diýmäni öwrenýändir. Maşgalada eger biz diýmäni öwrenýän bolsa, berde bir çağa men diýmäni öwrenýändir. Çuňur bir bilgi alýandyr. Bir yerde çağanyň önemli bolan zat tankit edici düşünjesini açmakdır. Çağa bu tankit edici düşünjäni gowy öwretmelidir. Has gowy bilgi bermelidir. Bir yerde de bizde bir spesialist ýokdur. Mesela mene bizde nähil diýilýär, hemme çağa bir garalýandyr. Şol öňkü bilim sistemi bardyr. Dünýä ayak uýdurup bilýän däldir. Dünýä bir dinamitdir. Dünýä gaty gelişip barýandyr. Şonuň üçin güncellenmelidir bilgiler. Kitaplar güncellenmelidir. Biziň o Sowet Soýuzundan bäri gelýän neme programma okuwlarda biziň bu okuwlarda hem çağalar bagynda bu arkadagy diýen näme gerek? Arkadagy öwretýändirler, arkadagy goşgulary öwretýändirler. Kitaplara açsaň ilk başynda prezidentiň suratydyr, arkadagyň suratydyr. Bular gerekmeýär. Bular näme üçin çağa öwretýärler bu zatlary? Bu zatlar öwredilmeli däl çağalara. Berde hakyky neme fundamental bilimler bermelidir orta mekdepde çağalara. Kritik düşünjäni, tankit edici düşünjäni öwretmelidirler. Her çağa individual ýakynlaşmalydyr. Hemme çağa bir däldir. Her çağanyň informasiýany, bilgini alyp bilmek yetenegi ayrıdır. Şonuň üçin hem her çağa individual okutmalıdır çağaları. Ýöne bizde bu zatlar ýokdur. Türkmenistanda bu zatlar ýokdur. Şol köne mektepler, şol köne bilgiler SSR-den galan şol ontaňam okuwlaryň infrastrukturasy hem önemlidir. Gerekli bir laboratoriýalar ýokdur. Hatda daşda böregine garaýan laboratoriýalar abiýanda dursun. Häle o tualetleriň nemetini, ýagdaýyny aýtmak gerekkäni diýendik mene.
Ondan soň institutlara geçeli. İnstitutlar nähili bolmaly? İnstitutlar bärde eýem bir insanyň hakyky näme diýilýär? Professional bir bilim alma ýeridir. Professional bir bilim alýandyrlar, haýsydyr bir ugur bolsa, ol ugurda özüniň professionallygyny gelişdirýändir. Has analitik düşünje, has jogapkärçiligi alma ýeridir. On soň bir ýerden başlap eýem 18 ýaşyndan geçenden soň siyasi nemelere goşulyp başlaýandyr. Saýlawlara gatnaşýandyr, seçme hakkı vardır, saýlawlara gatnaşýandyr, taýlanyp bilýändir, parça agdasy bolup bilýändir, siyasi durmuşyň içine atlaýandyr. Bizde Türkmenistanda ýok, şol öňkü bilgilerdir. Bizde ýa bir gelşen bilgi ýokdur, ýa başga bir dünýäniň başga bir okuw jaýlary bilen bir neme ýokdur, has içeri girip bir dünýäde bolýan zatlary öwrenip getip bize integrasiýa etmek onýana zat ýokdur, bolgan bilmez, sebäbi izolasiýada saklanýan bir ýurtdur Türkmenistan. Häzir ýaşaýan döwrümüz global bir dünýäde ýaşaýatdyk. Global bir dünýä. Şonuň üçin hem dünýä bilen ayak uydurmak zorunda biz. Gelişen tehnologiýalar onuň hemmesini getirip ýurduň içine integrasiýa etmeli, senin adamlaryň hem teknika tarapyndan, teknologiýa tarapyndan bilgili bolmak üçin, emma bizde ýurt ýapykdyr, şu wagt izolasiýadyr, internet ýokdur. Bu häzir globallaşma dünýäde, häzirki 21-nji asyrda bir jenaýetdir. Ondan soň geçeli institutlardan geçýär neme eskerlige alaly. Eskerligen bir institutdur, o da bir guruluşdur. Eskerlik nämedir? Sen ýurduňy goramakdyr. Bärde sen fiziki tarapdan özünü gelişdirýändir, ine oglanlarymyz gidýändir 2 ýyllyk. Gulluk ýeri, men gulluk diýmek istemeýän, gul sözünden gelýändir, eskerlik diýeýin buňa. Eskerlik nämedir? Eskerlik bir harby tarapdan hem fiziki tarapdan sen özüň gelişdirýändir. Erti birun watana bir hop awananmakdyk, watany gorap bilmeli. Munyň bilen birlikde senin hem milli duyguların oyanmalı yeridir. Bu sen bärde vatanın goramak barada bu temalarda bu guruluşlar senin milli duygularını oyandyryp bilen bir guruluşlar bolmaly, bir institut bolmalydyr. Hany alaly bizim Türkmenistanymyza alaly. Biz ene atalar bilýändirler, çağalaryny goýberýärler, oglanlaryny goýberýärler. Taglykly, daýaw oglanlar 2 ýylyň içinde näme çykyp gelýär bularyň? Ketel hemmeti. Ruhu tarapdan döwülen şeýle çağalar gelýär elimize, tagdyňydan çağalardan. Oňa bular ne harby işi öwrenýärler, ne fizik tarapdan gelişýär bular. Ýöne o ýerde bir ýerde paxta gidip işläp ýörler, köçe süpürüp ýörler, bir ýurdun etgeri, erteli, bir ýurdu goramady eskerler bugün bizim ýurduň içinde köçe süpürüp ýörler, paxta ýygyp ýörler. Ya erti bir gün ýurda hop awanta. Hiç bir häzirki ýaşlarda milli duýgusy ýokdur. Milli duýgu bermeýärler, gaýtama milli duýguny üldür çykarýarlar o ýerden. Ha demek, bu guruluşam umuman işlenok. İşlenoklar aslında hiç yok. Indi tutsahana diyelim. Tutsahana da bir guruluşdur, o da bir instituttur. Cemiyet mesela aksaksız olmaz. Yani cemiyette ne önemli, yani diýýäm, ne derecede senin guruluşlarında adam düşýär, senin cemiyetin institutları sağlıklı işlete, senin o ýere düşýän adamlaryň sany az bolýar. Ama senin ol häzirki aýdan guruluşlarym işlemeýän bolsa, onda ol nemäň içinde o türmeler dolu agyna kadar tıklım bolar. Bugün gel bakalım Türkmenistanyň türmelerine, tutsahanalarına. Bilgiler nähili korkunç derecede 35 bin adama yakın bizim tutsahanalarımızda adamlar otur. Azatlıktan mahrum edilen. Bu dünýäde 4-nji ýer.
her bu neme bilen ölçülýär bu dünýädäki tutsakhana dereceleri her 100 adama näçe adam düşýär şol ölçülýär biziň her 100 adama 500 miňden gowrak adam düşýän eken. Bu da 7 milyondan gowrak adam. Häzirki berilen statistika ýurduň içindäki adam sanynyň 7 milyondan geçende şun ýana 100 her 100 miň adam her 100 miňe şunça adam düşýän eken da. Bir düşünüp görüň, 4-nji ýerde dünýäde. Bütün penitensarny sistema vardır. 22 tane penitensarny sistema vardır Türkmenistanda. 13 tane koloniya vardır. Ve şu 13 tane koloniyanın hemmeti 13 tane koloniya vardır. On son deme 3'üsü Pamukkale, 6'sı Slesvig'in izolator, nemede 3'üsü LTP olmalı. Yanlışmayan olsam. LTP şu bütün nemelerin içinde otururlar, tutsakhanalaryň içindäki oturan adamları alsan, alma sany da näçe adam oturma, standart sany 11 miňden geçýär diýär. Emma hakyky oturan sany 35 miňe ýakyn. 3 esse köp adam otur. Almalysyndan has köp. Gorkunç fursallar. Onsoň biziň asly tutsakhanalaryň maksady näme? Asly bolmalysy. Asly şu tutsakhana guruluşyň bolmalysy näme? Hawa jemgyýet aksakly bolmaz. Kanuny bozan wagty ýa-da bir jenaýet eden wagty azatlykdan mahrum edilýändir. Emma o guruluşlaryň içinde şul adamyň şol eden ýalňyşyny düşünmesi üçin azatlykdan mahrum edilýändir. O ýerde terbiyeleş, içirýändir. Gerek bolsa bul adama professional bilgi berilýändir adama. Onsoň şu jemgyýete çykan wagty ýene öňkütünden has gowy adam bolup bu eden jenaýetini gaýdyp gaýtalamady ýa-ni gaýdyp jemgyýete çakarmak üçin işleýändir bu guruluş. Emma biziň Türkmenistandaky bu guruluş alaly, tutsakhana institutuna alaly. Gorkunç. Mani türkmene aýtmak gerekkel. Türkmeniň iki türkmeniň biri bu guruluşyň içine girip çykandyr. Mani hiç aýtmak gerekkeldir türkmene. Hani neme vardır? Däme diýilýär oňa Gyzyl Haç guramasy vardır. Şo bile artık gepleşmekden çekilipdir. Näme üçin? Sebäbi bu insanperwer ýörüngeleri we maksatlary hiç neme ikrar etmeýärmiş Türkmenistan. Özüm bütün insan hakları konvensiýalaryny, insan gynama garşy konvensiýalarynyň hemmesini gödep goýýandyr. Gynamalar näme diýsen bar ýurduň içinde, o ýurduň içindäki tutsakhanalarda. Demek bu guruluş tam tersine insana garşy işleýär demek. İnsanyň bähwidine de bu bütün guruluşlaryň, institutlaryň maksady jemgyýete, insana hyzmat etmekdir. Emma bu guruluş görnüşli onda bu jemgyýete garşy işleýär. Ondan soň ýene bir önemli institutuň biri bu da mediadır. Mediada gaty önemlidir. İnsanyň nähil diýen, insanyň üstünde, jemgyýetiň üstünde gaty uly nemesi bardyr. Medianyň hem garaşsyz bolmaly. Bu institutlaryň hemmesi garaşsyz bolmalydyr aslında bu guruluşlaryň. Mediada bagymsyz bu guruluş höküminde gaty uly rolu bardyr. Meselem ýurduň içinde, daşynda bolýan bütün nemeleri, hadiseleri, informasiyaları yetirmektir. Dünýäde bolýan açılışları jemgyýete yetirmektir. Onsoň nirde, mesela ýurduň içinde nirde kanun bozulýan bolsa ýa-da näme diýeli oňa bedizginçilikler edilýän bolsa o ýere projektor tutýandyr, orta çykarýandyr. Mesela bu insanlara diskussiya üçün platformalar hem döretýändir. Ne bir mesele çykdy diýär, bir meseleni alıp platforma döredip şo ýerde tartyşyp diskussiýalar geçirýändirler. Ya da mesela näme diýilýär, reklam işlerini edýändir. Ya bir zady tanıtmak üçün etýändir. Şon ýanak hem bir topar iş ýerleri hem döretýändir. Jurnalistlere, reportörlere gatken iş ýeri döretýändir. Ýöne bizde bu media bagymsyz däldir. Döwlete degişlidir. Umuman ýok diýmek da.
media, internet yoktur. Media demek bu gazetalar, jurnallar, mesela internet, televizor, radyo, bular hemmesi media girendir. Ondan sonra bir yana şunu yana deme sosyal institutlar vardır, ruhu institut deyirler ama adamın ruhu taydan geliştirýän institutlar bularım müzeýlerdir. Müzeýler bizim tarihimizin, medeniyetimizin nemetini bize aktaryan bir nemedir, instituttur. Teatrlar vardır, teatrlarda opera vardır, balet, drama vardır. Bularım insanın ruhunu geliştirýän nemelerdir. Ondan soň olaram gaty wajypdyr, olaram insanın üstündäki nemesi rolu gaty uludyr. Kitapxanalar vardır mesela. Kitap insany gaty hem maglumat çeşmetidir bir kitap, hem de insany gaty geliştirýän bir nemedir. Ine bizde alalyş Türkmenistanda kitapxanalar barmy? Ön kitapxanalar bardy. Häzir hiç bütün hemme kitapxanalar yapılandyr. Yoktur kitapxanalar. Teatrlar, opera, o ýakda çok. Bizim teatrlarda arkadaga degişli, altına sır, ýene birda şonýana saçma tapan zatlar berýändirler. Dünya klasiki vardır, ýa senin çıkaran neme klasikan vardır, ýa operaň setkenin, ýa daşary ýurdun. Bular hiç aýty bermeýändir. Ne medeni çäreler vardır, festivallar, ýa hiç yoktur bizim ýurtda. Onun yerine çäreler vardır, ene bütün okuwçylary kov çıkaryandır, nämemiş, prezident gelmiş, öňünden çıkmalymış. Şonýanak bir saçma tapan çäreler vardır ýurdun içinde. Ine görşümiz ýanak diýmek ýurdun içinde işlemeýe del guruluşlar, bu guruluşlaryň, institutlaryň hiç ýoklugy diýmekdir. Häzirki aýdan zatlarym manyň sowutnamasydyr. Sen gepledim, Merdanbek size vertem sözü. Bolýa. Dowam edin. Yani kommentlerde genellar sesi esenlik sözünü köpçüligine emesem gene oraya aýdyp geçsin diýip düşündirdim. Sonra aýdyn. Ine şeýler adamda iň gerekli zatlar näme diýip, howa, iýmit, näme suw, has näme şolunsyz ýaşap bolanok ýa-da. Ýöne ondan has nämesi bar. Iň gymmatlasy diýip aýdyn, erkinlikdir. Ahlakly adamlar üçin erkinlik alynan adamy iýen nanam, näme içen suwam, dem alan howasam zäher bolup geçer. Oňa ine esenlik diýmek, ine bir ýerki birinden salam urak diýen esen bolsun diýer. Bu bizlerde köplençe mani çıkarır bilenoklar. Dilin ucuna atawadan aýdyp görýär. Indi şol esenlik diýmek esen sözünden gelýär. Esen söz öwsen sözünden gelýär. Öwsen hem erkinlik sözünden gelýär. Erkin diýmek ýani Farsy dilinde anlasam azatlyk bolýar. Arapçada hür bolýar. Hakyky türkçe söz erkin söz diýmek. Yani esenlik hem şo biziň sözümüz. Yani birine salamat diýen bolyn, iň gymmatly, iň adama gerekli zady sana enem sende bolsun diýär, yani esen bol diýär, yani erkin bolun diýär da. Gazaw adam şoň üçin boldy, Göktepe'de şoň üçin boldy. Şuwaske milli Halat komitetiňem alyp barýan iş şo erkinligiň urupdy. Esenlikler yani erkin bolmagyny isleýär diýmek şol. Erkin bolmagyny isleýär diýmek. Ya da bolun diyen ne mani berip durýar. Düşünjäni. Indi institutlar barada aýdyp geçsem menem ine bizde masala menen ýönekä sözde aňlatjak bolýan, düşündirjek bolýan. Aňlamak sözüm ýene de şol türki sözdür. Türk bilen diýip düşünmesinler. Ine türk bilen däl, türki söz. Ine mektepde bizde bir molum okuwçy geldi, hani börrüň, hani gökköýnüň, hani gastuň, näme üçin göýsga jorap beýdiň, uzyn jorap beýmeli, hani gara. Ine şo zatlar sorýar.
Şonun üstündäki şalty eşikleri şonun bilim almagyna tapawut berýärmi ýa-da psihikasyny ýentjärmi, adamy şahsiýetini öldürýärmi? Ene şo zady bilen okşamolum. Şöne ýokardan buyruk geldi diye aýtmaly. Ene şu halk, şu hereketler bizim okuwçymyza, ýani geljekki ýaşlar, geljekki ýurdalyk öwürtirjek ýaşlarymyzy öldürýän näme sözler, hereketler, baskalar. Institut diýýärden, bilim institutu diýýärler. Eğitim, yani eğitim, öğretim institutu. Akıllı adam bir näseden 10 sany akıllı adam şu da işleýär diýýärden. Şolar soň öwretýärler pedagog boljak adamlara. Her okuwçynyň öz başarýan işi bardyr. Biri atar, biri çapar, biri çyzar, biri biyolog bolar, biri himik bolar diýär. Şonu öz uğruna öwretmelisin siz diýär. Nähil sözler ulanmaly. Oglum diýmelmi, gaýdym diýmelmi? Ýa-da han sen gara kowşuň diýmeli, onuň awlatlary diýmeli däl. Yani şu okuwça geljekde şahsiýet bolup ýetişmek üçin dünýä ýüzündäki erkin adam bolup önümçüligi başarjak, halkyna bähbitli adam bolup ýetişär ýaly ara baglanyş bolmaly. Molum bilen institutyň arasynda. Bizde eğitim, öwretim institutu bolmansa näme diýerler, şo molum näme bolup çykýar? Ýaşaýjy, ýönöke ýaşaýjy, öňe halkyna ziýan etdiren ýaşaýjy bolup çykýar. Ýa-da ene mediklerden alaly. Näme üçin bizde hiç terapi urunyň ýok. Kolwaryny urýarlar, 6 aýdan 1 ýyldan lisenýa alyp dur diýär. Şonuň sebäbini anyklanoklar. Gaýdyp şu mesele ýüze çykmaz ýaly halkyň saglygynda nemeden ok. Araşdyranoklar şonu. 6 aýdan kolun alyp dur diýär. Ondan diňe bizde näme bar? Kesýän adamlar bar. Adamlary birazdan kesip aýyrmaly ýa dikmeli bolsa ene hirurgiýa diýip alaly. Diňe şo zatlar bar. Näme üçin böyle zatlar ýüreg urundan bilmedim bagryň näme üçin sirrioz bolýar, öýküniň näme üçin tuberkulyoz bolýar, şo zatlary anyklamayan institut ýok. Dünýä ýüzi bilen gelişdirip duranok. Dünýäde nähili enjam çykarylypdyr. Biziň halkyň bähbidine. Ya da näme üçin ene tuğumuz yaramaz. Sirrioz diýersiň, ýa howamyz yaramaz. Öýkün bagry näme üçin zaýyrlanýar? Tuğumuz yaramaz, howamyz yaramaz diýmeli. Institutlar şonu nemetmeli, gyýkylyklar hökümet bilen bar bolsa şoňa basyş edip durmaly şoň üstüne. Tuğumuz arasda howa ber halkymyz. Olmasa halkymyz kesel bolýar. Ondan bar bıçağın aşağına var ya bolma. Ya orta yaş 50 yaş 40 yaş olup gitti. Ana şol institutun bitirmen işleri şol. Planer mağara gel yat kesip ayraly ýa dikelli diýle bolmaýar, medik boldugy bolmaýar. Medisinanyň boldugy bolmaýar. Ya da ene politik institutlara değişli kaziyetten güýjüwan bizde ýok. Dawa mesela orta çyksa men senin ýazgyňa dentiremok, video ýazgyňa dentiremok, şaýatlaňa dentiremok, maňa men buýrulan etdiýändi. Diýmek, o taýda kaziýet institutu ýok, ýani adalet institutu ýok. Halkyň bähbidine işlenok. Ýani eskerlikden arada bir komment ýazypdyrda. Mert boljak bolup, kazyol olmajak bolup, eskerlikde diýär, taýagyp ýa-da ýenjilip. Ondan eskerlikden çyk gelemedi diýär, ýa manyak bolup ýetişýär diýär, ýa-da gorkak bolup gelýär. Gorkak bolanda nähil bolýar? Ürküp durýar her dagyna, her daşdöwründen ýatata goşulma diýse-de goşulanok, tapanjadan iý biçip, günün görüp, ýani ýalaka durmuş bilen nemani boyun eğmeklik we ýalaka durmuşa öwrenýär, gorkak. Manyak adam nähil bolýar? Manyak adam meň düşünjem boýunça manyak sözüm ýani näme? Türki söz, köne söz. Teňirçilikdäki ulanýan sözlerden biri. Ýani däli diýmek, olam
däliň özüne, ýani manýaň özüne bir ziýan ýetjek bolsa, garşylyk berýär. Ýöne ille güne bähwit ýokdur. Ýani ýeka-tezek bir näme garanta az gurubra bolsa bir söz bar da halk arasynda. Ýeka-tezek ýaşaýar, ana şonuň ýaly bolýar manýa. Şöýdüm biziň erkek nämämizi vatandaşlarymyzy şöyle ezip ýok edip görýärler. Ýani şahsiýet çykyp gaýdan ok. Milyonlaryň içinde ýa-da müňleriň içinde bir ýarmy zordan nerwisi güýçliler çykaýmasa. Oňurgaky güýçli bol. Indi ruhy institutlara değişli okuw jaýlary, mektep diýip bolsak, şo taýda şol geljek spesialist halkyna bähwidine işläp biljek, bir klassifikasiýa alyp biljek, ýani dünýädäki eğitimden orta bilimini alyp biljek, soň öz isläni urna kimya, fizika, biologiýa haýsy tarabyna gitjek bolsa, ene şol bir ruhy institutlar gerek. Öğretim almalılar. Ahlakam şo taýda mektepde öwrenmeli. Ýaşyldan başlap. Soň näme üçin öwrenmeli? Bir ertek gün öz halkyny, özüni maliýe ferişte tarapdan kim bolmaly ýaly, jaý, ulogy, ýani aýlyk diýip aýdyn ortaça. Halkyna bähwitli ular açyş edip, mesele häzir şonuň halk bir kural ulanyp gören bolsa, $1000 kuraly daşar döwletden alyp ulanyp gören bolsa, şol halkyna bähwitli bolup ýetişýärde $200 öz ýurdunda öndürýär şonu. Şöyle düşündirip aýdyn. Ýa-da ene biolog bolup çykdymy mektepden. Senin näme iýjengi, nähili sağlykly ekinler ekjengi, ondan mesela vitamini ýetik, garmonsuz ekinler iýmek üçin ana şu biolog jogapkar adam, ýani sosial hyzmata girýär da şolum. Ýani senin arasa iýmek şol näme jogapkar bolýar şol biolog. Ya arasa howada ýaşamagyna, arasa daş döwrüň arasaçylygyna näme diýip biler, mesele aldyň ene sen bizde näme ýetmezçilik bar. Buğdaýlarymyzda ýa-da dugdymyzda ýot ýetenokmy, demir ýetenokmy. Ýa-da ene bizler häzir ekenekde Türkmenistanyň ýerleri daýa boldy, daşar döwletlerden ýa öz ýurdumyzdan kimiki dökümler alýar, da şonu ulanýar. Biziň nämemizde näme sağlamlyk ziýanlar bolsa näme diýip şonuň öňüni alyp biljek biologlar ene. Kimika dökün ederek başga bir ene ultrafiolet diýip bir näme bar, bir kural bar şo nämede. Mediklerde da duşelen bolsaňyz gawat gelýär. Ene şonuň bir has ütüşürek görnüşi bar. Ene şol azot ederek, fosfor ederek, ene şol ultrafiolet näme berip durýar. Güýç berip durýar ýanky ekinlere. Bira ekine näme ulanyp bolar eken şonu ultrafioleti soň maldarçylyk ulanyp bolýar. Iň soňunda da adam saglygyny da ulanyp bolýar. Ine şu biologlaryň edýän jatlary şol. Bizde biolog bolsa botanikdi, görkezler gözüne açyk dakýalar bir näme dip taşlary uzyň bir özüne seretmeýän adam etip görkezýärler. Ýok, biolog seň saglygyny jogapkar adamlaryň biri. Akılla garşy öwredişler ýaly şol biologa da garşy näme etýärler da botanik diýerler da diýerler. Indi gowy iýmiti biologlaryň sen gowy iýmiti ýedirdi saňa diýýärler. Ýejenleriň saňa ardan yerli maly ulandyrdy diýeli. Ulaw bolsun, böyle kurallar bolsun. Indi şol sosial senin üçüncülüğüne peyda vardı, doğru mu? Çok sosyal üçüncülük mümkünçülüğü bolar ýaly iqtisady institutun işleme gerek.
sen neme bolmaly? Nähil diýýardy. Erkin bolmaly öz nemäňde, önümçülüğünde. Bazaryň sen, hökümet sen bazaryň üçin edip bermeli, daşar döwletlerle gitmeli, malyň kaçak bolsaň, ara balanşyga edip bermeli. Onuň hem sapara aýtýanda yer suw toprak reformasyny geçirmeli. Şahsy elçilik bolmaly. Onsoň has modern suwlama usullary bolmaly. Yani gerekene damlama, gerekene ýağmurlama. Bu wagt ýaly bizde toprakdan öýberýärler suwy, onuň 60 göterimi ýetgidi. Ýitenokda nähil bolar diýsene, 20-30 ýyllardan bize ziýanly bolup aýlanyp gelýär. Şor yerlenmeli, şorlatdy. Ýersizem ýetgidenok aýlanyp ýene ziýan, bize ziýan berýär. Onsoň o şor ýeri taşlaýar da başga ýerden ýene yer öýläp bir çägerler, tekiller, bir zatlar etjek bolýar. Ondan soň ykdysady institutun halkyň bähbidine işlemek üçin politik institut dikelmeli. Yani häkimet çahazy 3'e bölünmeli, 3'e bölünende de şol halkyň bähbidine işleýär. Näme bolmaly otada? Hökümet bolmaly, ondan soň kaziýet bolmaly, ondan soň parlament, kanun çykarjy organ bolmaly. Häkimet 3'e bölünmeli. Hökümet, parlament, kanun çykarjy, adalet yani kaziýet. Ene şol zatlar bolanda ykdysadyýetyň hem ýörýär, soň ýuwaş-ýuwaş ondan soň sosial üçinçiligiň neme diýär, nähil diýdim, normalizatsiýa diýär, norma şekline gelýär. Ondan soň ruhy demäňem dikelýär ýuwaş-ýuwaş. Yani şu institut, 4 tane institut, esasy 4 tane institut bir-birine bağlanşykly. Siyasi reforma, bizim şu Türkmenistana siyasi reforma gerek, özüm näil siyasi reforma, halk wagtyndaky siyasi reforma gerek. Siyasi reforma gerek diýip, ýene de aýlanyr prezidentki ýa-da Owganstandaky, Erandaky ýaly dini reforma da getirip bilersiň. Ol halkyň bähbidine däl. Men has nämetjek takyk aýtjak bolup oturdum da. Şonuň ýaly onuň tutukhanalalar barada aýdyp geçmek. Tutukhanada institut geçdiňizde indi şu bir ýurtda tutukhanyň sanyny näçin köpelýär, ýyl-ýyldan näçin köpelýär. Diýmek, o taýda tendensiýa näme tarap gidýär. Näme diýär? Jemgyýetiň halkyň jemgyýet bolup bilmän ýaşaýjylary öwrülip, onsoň nähil diýsem, bozuk halkyň nähil diýýärden, bozuk halky näme ösme tarap gitdigi bolýar-da, bozuk halkyň ösme gitdigi bolýar. Döwlet guruluşlary bolanda tutukhana nämesi institut işleýän bolsa, ýyl-ýyldan döwlet bar guruluşlar bar ýerinde ýyl-ýyldan tutsag adamlaryň sany azalmaly. Bizim Türkmenistanda bolsa näme üçin köpeltýärler şo. Zenalan tutukhanasy 70-nji ýyl mykasy açylan bolsa, 250 adamlyk bolsa, indi näme üçin o taýda 1000 owrak adam. Türkmenistan asuda demokratik döwlet dünýämizde, dünýä boýunça energetik boýunça 4-nji ýerde diýip neme diýerler? Asmanam asuda diýerler. Nerden onça 250 ýa-da yetmedik 70-nji ýylda 250 yetmedik zenan saglanmaz indi 1000'ler, 2000'ler wagtyrlar. O hökümet
nemäniň häkimetiň 3 şahasam bir ýeri jemlenen maksadynda olayam neme bolýar-da islegler ýörek başlaýar. Ondan edil nemem Türkmenistanda sine demizde o taýda nähili azajyk isleg bardyr, galanam neme bilen işleýär. Maslahatçylaryň nemesi bilen, buyrugy bilen işlenýär. Ondan halk tähwidine işlenme, häkimetiň 3 şahas bir adama gelende ak masin, gara masin minmek bolan ok, vilayetdakylar aşgaga gelmek bolan ok, kölleriň barşy halkyň jemgyýetiň ulanışdan alınıp monopoliýa edilmegi, marginallaryň eline geçmegi. Ondan soň nemeler bolýar? Tuzagananam şonal edýärler. O taýamyr halkdan pul çöplemek bir görünüşi üstesine halky gorkuda saklamak nemesi da guruluşy bolupdy da. Men jogap berip bildimmi ýa hazır üstüne açayım meni de. Yok, ine şol häkimetiň 3 şahasynyň bir ýeri jemlenmegi meni we meniň ýaly atalary men ýani zen allanmady bir eneleri diýip aýdyn, bir näçe million şolaryň mejbury ikmanda bolmagyna getirdi da. Bardyk çağlamyz 5 ýyl 10 ýyl göremzok kimýe diýil aramyz sowalýar. Maskala bozulýar. Goýarlar mediada çağa enesini atasyny tananýar. Tokluk gelýär, maskala instituty bozulýar. Näme üçin tapynyň ýa-da Hytaýa gidip duran gazyň ýa-da Ortada, Irana gidip duran nebitiň ýani milli baýlygymyz da näme üçin şol halkyň tähwidine işlenip häkimet bir ýerde jemlenen şondan edýär. Näme üçin men Ortada gidip iş edip çykyp gitmelde, o taýda Ruslaryň eline düşmelde, Ukrainaň garşyna söwüşmeli. Näme üçin men Türkiýeге gaýtmalda ikmanda bolup özümçe bar ýoğun gepini esip işläp gelmeli. Näme üçin men Koreýaga gitmeli? Günorta Koreýa. Ya näme üçin Kiprä gitmeli? Türkmeniň dünýäniň barmadyk ýeri galmady agr. Özünden garyp ýurtlara barmak diýmeseň şemalyň uğruna ýygyp gören neme bolda, çöp ýaly. Hakyky. In demokratik usul diýýärinde modern neme daýdyn. Öňşol oguz ýyly bolanda şonuň ýaly häkimet bir ýerde neme dip bilmändir. Jemlemene mümkinçilik bermändirler şoňa. Şo taýda da gurultaýlar geçirilipdir. Ine han diýerler, han bilen nemesi, zenany hökümet hökmünde ýöredýär. Ýöne häkimet onuň elinde däl. Gurultaýyň elinde. Ýani gurultaýda kimler gelip bilýär? Yerli dolandyruşyň nemeleri, azalary, wekiller diýip aýdyn. Ondan soň her bir çopan bolsun, daýhan bolsun gelip sözü bolupdyr. Ýani ýurdun politikasynda rol bolupdyr. Her kimiň rol bolupdyr. Gelip ýyldalyk meseleni gyşyň ýaşkar gyştanyň gyşta ýaşkar neme diýär eken? Bir ýyllyk politikany, ýurdun politikasy bardy görüňde geçirilýär eken de gurultaý geçilýär. Şo taýda kim han bolmaly? Han işini edip bilmeyen olsa, halka hizmet edip bilmeyen olsa aýrýar ekenlerde başga bir halkyň bähbinde han goýar ekenler. Yani gurultaý.
Şu wagtlarym biziň atalarymyz şu adyny türkmenden bir adam bolmagy diýip meheme tarakana diýelim zadyň bir sözlerini sokýandyrlar orta halkyň içine. Türkmeniň bir edenisi bolmaly. Ýok, ene türkmeniň ataby nähil diýýärler. Biz upresni sistemany gurunap ýaşak edene 100 ýyllarça boýunça. Täze öwrenmeli zat däl, taryhymyz galdyraýmaly. Ene esker sözü diýýärler. Esker söz hem şu farsy söz. Aslında su sözü bolmaly, su. Goşun başa bolsa su başı diýerler. Su ýaly ýyndan bolupdyr da şu adyma neme eskerleri. Edermen zor bolupdyr. Dağdan gaýdan ýaly öňüň süpürüp geçip direken kimdir onun bolsa. Şoň üçin bize Türkmenistanda siyasi reforma gerek. Halk bahbetli, hakimiyet üçe bölünmeli. Ondan soň iqtisadi institutumuzda işläp başlar, sosial institutlaram işler, ruh institutumuzda işler. Ýa-da soraglar bar bolsa görelim. Ova yurttaşlara häzir gysgaça aýdaýyn, şu taýda soraglaryňyz bolsa ýazyň. Oňa siz soraglaryňyzy ýazýançaňyz Hayat hanym dowam ederiň. Bolýar. Bir sorag bar, men soň dowam edin. Neme jogap berýän bolmasa? Ene şu taýda Kıvanç mary diýär. Her bir raýatymyz millioner bolmak haky bar, ýöne haram bolup zerarly mahrum bar zatdan diýär. Birinciden raýat gul diýmekdir, ýani sürülýän, idilýän zatdyr. Raýat sözi ortadan aýyrmaly leksikondan watandaş ýa-da ýurtdaş has köplügi jok bolan ýurtdaş bolmaly. Ondan haram bolup diýerler. Endi neme aýtýarlar da Qur'an bolup Berdi Muhammed diýerler. Ýok, ol bir kukladyr. Russiýa imperiýasynyň hyzmatynda işläp ören oturtma kukladyr. Onun elinden hiç tak gelen yok. Hatta ol pikir düşüncesi hani sinet görýänsiňiz 50 kagazlydyr näme ýazyp berseler şonu okap erkinligi zady ýok. Olar mesele olarda däl. Mesele biz ýurtdaky Rus barlygyny ýok etmek, kok çykarmak, özümiz öz ýurdumyzda eýe bolmak, öz erkli bolmak. Şoň üçin raýat ýa-da haram oly ol zatlar neme ulanmaly däl bol. Nähil diýsem kam. Özüni opozisioner ýa-da hukuk goraýjy diýip neme diýen tanatýan adamlaryň halka impoze edýän sözleri diňe şol adama neme şol hemme zat mesele şondam kadik görkezjek bolsalar da şonu aýyrsak hemme zat düzel ýa neme ýok onal däl. Ýanky gurultoy sistemasyny aýtdym men o dilinde gurultoy sistemi halk aýdyňlanmaly, jembe ýurdun politikasynda halkyň eli bolmaly. Bir adam etmeýäni bir adam etdi diýeliňden. Barymyz ihmanda bolar, ýene 15 ýyl gowy ýaşar, ýene barymyz ihmanda bolar. Aklamyz olgymyz ýerine daşyna çykýar. Boldy. Dowam edeň. Demek ýanky bir nemede jemgyýet saglykly bolmak üçin, bir şahsiýet çykmak üçin ol ýanky aýdylan guruluşlaryň hemmesi saglykly we dogry bir şekilde işlemeli. Indi diýel bizde ýurdun içinde ýa-ni Suudetlik Türkmenistanda bu guruluşlar işlemeye däl, bu guruluşlar Türkmenistanda ýok. Ve näme üçin ýok diýen soraw gelýär. Bu guruluşlar näme üçin Türkmenistanda ýok? Bu da şöyle düşündireyim. Yine biz Sovet Soýuzynyň içinde bir respublika höküminde nemetýärdik. Bar bolup özümiz hani nähil diýen bir respublikadyk Sovet Soýuzynyň içinde. Ondan soň Sovet Soýuzy dağıdy we 91-nji ýylda Türkmenistan garaşsyzlygyny aldy diýeli. Awamy? Indi öňkü Sovet Soýuzy sosializm bir rejimi bardy o ýerde. Sosializm bardy. Bütün sosializm demek
merkezleştirilen bir yönetim demek. Hemme zat yokardan çözülýändir. Bar zat yokardan aşağıdaki nemelerin hiç önemi yoktur. Bar nemeler emirler yokardan gelýändir. Bar zat yokardakiler çözülýändir. Aşağıdakiler diňe şol aýdylan nemeleri, emirleri, aýdylary yerine ýetirýändir. Ne bir sady söz bilen düşündirjek bolýanda. Ve nemede ekonomikada, planowy ekonomikada kolektivizasiya vardı. Hemme zat hemmenkiydi. Hiç kimin toprağı yoktu. Orada mı toprağım yukarı değişti, merkeze değişti toprağım. Indi geldik 91'de hamana garaşdırlığımızı aldık. Bir günün içinde demokratiya geçtik. Bu yönü, bu mınyanık bolmayan. Sosyalizmde yaşayan adam havaten bir günün içinde komünistiski partiyanı demokratiski partiya deyip yazıp bilersin. Havaten kağıdın yüzüne demokratiski devlet deyip kanununa mı yazıp bilersin. Emma cemiyet bir günün içinde demokratik cemiyet bolup bilmeyere. Bunun için demokratiya geçmek için buna geçmeli bir proses var. Geçmeli bir yol var. Liberalizasiya gerek verdi. Yuvaş geçýändir. Ine Ýewropada bir günün içinde, bir tagadın içinde, ya bir ayın, 2 ayın içinde geçen aga, uzun bir süre içinde geçendir. Mesela siz şöyle düşündirin, ine Türkmenistan'dan çıkıp Türkiye işe gelýäňiz ya da Ýewropa işe çykýäňiz. Siz gelenden deri öwrenşip bilýäňizmi? Öwrenşip bilmeýäňiz sebäbi sistema başga. Senin sistemaňa men bilmeýär. Başga bir sistema. Sen bir günün içinde, bir tagadın içinde, 10 günün içinde öwrenip bilýärmi? Iň az öwrenmek üçin yarım ýylyň gerek. Yarım ýyl, 1 ýylyň gerek ki azajyk öwrenşip bil. Onda da dogry öwrenşip bilmeýän. Şonuň üçin bu ortada proses gerekdi. Ve indi şöyle diýeň. Hani biz hakykatdan hem o liberalizasiya prosesi indine o proseslerim amala aşırmak üçin näme diýilýär onu? Reforma geçirmelidir. Birinci başta siyasi reforma gerektir. Siyasi reforma gerektir. Ine mesela ýene ýankaýçym siz Türkiýe'ye gelýäňiz, howamy Türkiýede näme üçin öwrenşýäňiz? Öwrenşmeli bolýaňyz gelen ýeriňizde. Howamy bir sistema öwrenşip bilýäňiz? Öwrenşip bilýäňiz, sebäbi öňkü bilen bagyňyz kesdiňiz. Bu sistema öwrenşmeli bolýaňyz. Şu ýerde bar sistema, bu sistema. Siz bu sistemaň ortamynda neme ýaşap berýänsoň bir sistema öwrenşmeli bolýaňyz. Emma ýurdun içinde edildimi o edilmedi. Birinci bilen o ortamı değiştirmeli. Mesela siyasi reforma näme üçin gerek? Öňkü sotsializmden nähil diýmeli? Saplanmak üçin. Bir rejimden beýleki rejime geçen wagtda bir temizlenme, arassalanma işleri geçirilýändir. Lüstrasiýa näme üçin gerek mesela mene? Öňkü sotsializmi damary bilen goparyp, zyňyp beýleki sistemany ýerine oturtmak üçin gerekdir. Lüstrasiýada ine siyasi reforma bunun üçin gerekdir. Diňe bir siyasi reforma däl, başta siyasi reforma bolup, ýa-da ekonomik reforma, sosial reforma gerekdir. Ekonomik reforma mesela sotsializmde ýaşan wagtymyzda biziň topraklarymyz elimizden alınandyr. O 30-njy ýyllardan başlap nemede biziň ellerimizden, halkyň elinden topraklary alınandyr. Şu nemede toprağı yoktur, öz toprağına eýe däldir türkmen. Ol topraklary hakyky eýeti halkyň eline gaýtaryp bermelidir. Ekonomik reforma da budur. Onu gaýtaryp bermelidir halka, biran bazar ykdysadyetine getirmelidir. Bugün bütün dünya bazar ykdysadyetine geçti, biz bolsa hala sotsializmde ýaşap oturýarys. Şonuň üçin baran ýerimizde hiç integrir edip bilemdik. Näme üçin sebäbi bazar ykdysadyetini bilemdik nämedigini. Biz öwrenşen planowy sistema. Ondan sosyal reformalar geçirmelidir. Mesela ine halkın bir eciz gatlygy bolýandyr, invalidler bolýandyr, yetim çağalar bolýandyr, pensionerler bolýandyr. Ya da mesela şartay sebäp bilen işsiz galanlar bolýandyr. Bulary desteklemek üçin sosial reformalar gerekdir. Bular desteklenmelidir. Ine bugün Türkmenistanyň içinde bir işsiz galsaň näme demekdir? Bitdiň demekdir.
ya daşary ýurda çykmalydyr, ya bilmeýän näme bolmaly saňa. Hiç seni destekleyen bir neme yok. Sosyal bir üçüncülüğün yok. Yine başka bir yurtlarda, modern yurtlarda sen işsiz kalanmaktan seni wagtlaýynça destekläp pul kömegini berýändirler. Nemeň bolmasa nähil diýilýär, meslegiň bolmasa sen okutýandyr, kurslarda okutýandyr, sana meslek sahibi etýändir seni. Şeydip seni destekleýändir. Emma hazır yurdun içinde hiç hili sosyal destek yok. Ölse bölüküdü vermeli yurdun içinde. Şonun için reforma girkizmek hokmandır. Liberalizasiya, demokratiya geçme yolundaki ortak yolu geçmek için hokmany ýagdaýda sistemany ütgötmelidir ve yuvaş o reformalar geçirilmelidir. Ama bizde şu an demokratik bir döwlet diýär. Demokratiýanyň nämedigini yurdun içinde bilýärlermi? Kanunyň nämedigini bilýärlermi? Yok, bilmeýärler. Milli Halasiyatçy Komiteti bu meseleleri gozgansoň, orta TikTok'larda, o yerde, bu yerde nemeler çıkıvradı. Hamala nämemiş, kanun varmış, kanunu düşündürýärmişler. Mundan öň ne dediniz? Yok, yurdun içinde sosyalizm diýen zatdan çykylmady. Bu gözemelim. Hani bizim haýsy bir adamız değişipdir. Diňe kagydyň yüzünde, bizim alan garaşsyzlygymydan diňe kagydyň yüzünde. Bugün hala o sosyalizmde bir yurdun kolonyası nähil bolup oturan olsak, häzirem diňe şol neme dowam edip otur. Renk değişendir, baýdan renki, atlary değişendir, ýöne sistemanyň özü, rejimiň özü değişen däldir. Şol rejim dowam edip gelýändir. Şol toprak halka verilen däldir. Bazar ykdysadyety ýokdur. Illustrasiýa geçilen däldir, öňkü sistemadan arattalanan däldir. Hiç bir sosial reformalar geçirilen däldir. Yine bizim mektepleri bilen tualetlerini göräýmaly, ýollary göräýmaly, aýdyn subutnama. Geçirilmeden demokratiýanyň ýurda ýoklugyny ki haýsy mektebiň kitabyna açsaň prezidentiň suraty bardyr. Durmuş toýgurýalaryna, şo salonlara girseň bile şonuň suraty durandyr. Çağalar bagyna gir, şo surat durandyr. Raddomyň içinde şo surat durandyr, şo portret durandyr. Bu näme diýmek? Demokratiýa demek, demokratiýa näme demek? Demokratiýa bir nemeniň seçilip bilinmek demekdir. O da bir ýönekay wezipe. Halka hyzmat üçin gelýän, dogry diými? Seçilip bilmelidir. Bu suratlar näme üçindir? Kitaplaryň içinde näme üçin bar bu suratlar? Demek ömürlük geldim demek. Yani demokratiýada 3 neme häkimetiň 3 daly bolýandyr. Kanun çıkarıcı, yerine getirici ve konstitusiyon suddiyet bular birbirinden bağımsız bir şekilde işlemelidir. Bugün bu üç tane neme şaka bir adamın eline geçendir güç, bir adamın eline geçendir ve yurdun içinde avtoritar bir rejim vardır. Manyana kagydyň yüzünde sen demokratiya deyip bütün dünya garaşsız neme demokratik bir döwlet deyip kagydyň yüzünde tanatýan, emma yurdun içinde başka bir rejim var. Ve sen bu rejimi insanlar bilmesin deyip sen bugün neme oğurluğunu etçek olup bütün bugün korku içinde operasyonu sistemany bilen halky korku içinde saklayan ve yurdu izolasiýa içinde saklayan. Demokratik bir yurt olsa näme üçin halk izolasiýa içinde, näme üçin internet yok, näme üçin ýapyk döwlet? Näme üçin reformalar geçirilen? Hayat hanım, sizin aýdyp duranyňyza bir ýakyn nemede sorag barda. Kanun yok döwletlerde türmeler bolmagy haky ýokdur diýe. Kanun yok, türkmeler hokman suratda boşaldylmalydyr diýe. Bu aýdylyş bilen ýylalaşýaňyzmy ýa özüňiziň başga bir pikiriňiz barmy? Dogry, kanun yok döwletlerde sen bir ýurtda kanun yok diýil. Kanun doğrudan ýurtda yok. Avtoritar bir rejim var. Kanun düýünden yok ve kanun yok yurtda nämen esasında sen adamı yargılap tutsaklara goýup bilýär. Adamı yargılamak üçin bir esas gerekdir. Ama esas olmasa sen adamı näde azatlıktan mahrum edilýär? Mahrum edip bilmersiň. Yok,
Ýoklugynyň subutnamasy Merdan Muhammedow bardyr. Kemine. Ine ýurduň içinden gaçyryp gitdiler. Näme üçin açyk suw dedi bilen aklar? Olýa ýurduň içinde kanun bar bolsa näme üçin açyk suw dedilip bilinen akşul? Oglan näme üçin açyk suw dedi bilen bak. Ve näme üçin oglanyp gitdi? Näme üçin oglap gitdiňiz? Kanun var. Kanunyň esasında etip bilerdiňiz. Açyk suw ine şunýanak näme şu ýüzünden bir ýargylaýar, şu oglany diýip ýargylap, açyk suw bilen görkezip etip bilerdiňiz. Näme üçin etip bilenler? Kanun ýok dere. Bularyň her bir edýän hereketi ýa indiden soňra bele etjek hereketi özleriniň kanunsuzlygyny görkezýär da ýalňyş üstüne ýalňyş edýärler. Men dowam edeýin, mümkinçiligim bolança. Ine mediada şöyle habar ýaýrýar. Çaýhana institut däldir diýär. Yani bunu kim diýipler? Russiýanyň 5-nji koloniýasynyň agzlary, ýani gepleýän kelle diýär. Meşhuratlar diýipler. Türkmenistanda, täze Türkmenistanda diýýärden men hasy ýönekde dilde düşündirýän ilkinji institut Milli Halak Eziş Komitetidir. Näme üçin MHK birinji institut diýen? Institutun etmeli iş näme? Öz urunda meselen görüp bilmeli, çözgüdün ödürlemeli, çözgüdünde de çözecek bolan jan etmeli. Ýurduň içinde şonuň ýaly institut barmy? Ýok. Aslında ene MHK birinji institut turşy. Yani hasy ýönekde düşündüsüz da institutun etmeli işi diýip institut näme bolanda ene şöyle MHK ferdaýyn. Näme şerde meselen badyň görkezýär, çözüm hödürlüýär, çözüm urunda da jan edýär. Guruluş, yani bir adam bilen bir ve ondan köp birden köp adamyň özüň içine alýan guruluş näçe. Indi başga bir nemeden men mysal bereýin. Sosial institutun bir de işlemeýänleri bir ne şöyle bir mysal üstünden görkezýän. Ine Sovet Taýýurdyň prokuraturada işlen akbabak diýip bir neme bardyr, denan maskala bardyr. Şol ine reklam edýär mediada. Ine diýär ani rak bolýarlara denanlamaly. Denanlar üçin ine näme diýler? Rak kesellerini anyklaýyş nemesini gurduk diýär. Merkezini gurduk diýär. 20 ýaş we 50 ýaş arasyndaky denanlamada mowt nemesi anyklaýyş geçer. Ine siziň hyzmatyňyzda hödürlendi diýip. Yani öňünde da ine bar bizde merkez var ya. Ýene de bir merkez açyldy. Indi sosial institutun işleyen yerinde, yani sağlığa seredilen yerinde, halkın sağlığına seredilen yerinde men poliklinika açtım deyip övünülmez. Men anyklaýyş merkez açtım deyip övünülmez. Ol tersine bolýandyr. Yani çağalardan mysalary anemiýa, gan etmesilik diýdi. Meselen ala o 2015-nji ýylda biziň ýurtda çağalaryň arasynda 1 we 5 ýaşly çağalaryň arasynda 500 tan çağa gan azlygyndan kösen ýady diýip alalym 2015-de. 2020-nji ýylda şol san 200'e geldi diýersiň. Ne statistika ýöre dersiň, halkyna ödürlersiň. 2025-nji ýylda gan azlygyndan horlanýan çağa bary ýogy 75 tane ýa 70 tane diýersiň. Ine sağlyga seredilen ýagdaý şunyň ýaldyr. Sosial hyzmatyň institutun işleýänligine şudur. Men sana Ýurok poliklinik açdym, merkez öňüň ýaly edip iş edilen däldir döwlet, ýani il uruş bar ýerlerinde institutlaryň işleýän ýerinde onuň ýaly hereket edilen däldir.
Ganazlyk nämeden bolupdylar? Vitaminin yetmezçiligi, proteinin yetmezçiligi, yani iýmitden diýip alaly. 2010-njy ýylda halkyň ýagdaýy horluk bolsa, 2020-nji ýylda halk işlik güýçli bolupdyr, özüni besläp bilipdir, çagasyny besläp bilipdir diýdi bolýar. 2020-nji ýylda hasam gowy besläp başlapdyr diýip alaly bäşinde. Şu 10 ýylyň içinde diýmek, adamyň işi güýçli bolupdyr diýip alaly. Şahsy ýeçiligi bolupdyr diýip alaly. Iqtisadi reformalar işläpdir, ýani iqtisadi institutda. Ondan soň şonuň ýaly durgunlygy gelýän bolsa, bäde politik institutlara işleýär diýdi bolýar. Ýani kaziýetiň, häkimiýetiň dol ýagdaýda halkyň bähbidine işleýän bolsa, politik institutynyň işleýänligini görkezýär. Çok çağalar hem soňam 10 ýylyň ýa 10 ýylyň dowamında halk bähbidliği bolup ýetişýän bolsa, toprağına bähbidli milletçi diýip alaly. Demek ruh institutlarym, ýani okuw merkezleriň, nimeleriň, universitetleriň işleýändigini görkezýär. Ine bir çok aýda bu statistika ýüze çykanda nämeler çykarp bolýar köpünden. Ol akwa we kelmen rak kesel anyklaýyş merkezi döretdik. Size muhtemelen zati. Şu döremez ýaly döretmeli da bir nime il institutlaryň işleýän ýagdaýynda. Näme üçin dör ýaşa biziň denanlamada 25 55 ýaş. Şonuň köküni gözlemeli. Tuğun yaramazmy, iýmitiň yaramazmy, kowaň yaramazmy? Şonuň köküni aýyrjak bolmaly. Ya şu wagtky geçen ýyl mukasol ýalňyşmasam, mertleriň %90 sifilisli çykdy, spid keselli. Näme gurrunna diýýärler? Soraglar bagyrsa soraga isleýän bolar. Umida hanım bize izlen. Ya yok, Umida izlentirler. Bize däl. Temanyň daşynda bir sorag bar. Şoňa da bir deginik geçeli. Ine men onu häzir tapaýyn. Gurbanguly barada bir sorag beripdirler. Ine öň aýdyp geçdiňizde bir kukladygyny. Şol Gurbanguly kuklalykdan çykmaga höwesi ýokmu ka diýe. Şöyle men bildiğimden cevap bereyim de. Şu yola düşende Gurbanguly kukla olmany arzu edip düşdi. Şöyle düşünmedi. O zaman Rus adamlar diýerler, Rus imperiýasy öz bähbidinde ulananda aýdyň adamlaryny, milletçi, öz halkyna bähbid bolup biljek adamlary aýrýarlar da nirde bir ilde yok diýip aýdyn. Ahlaksyz, enesini atana seredýärler, kimiň ogly, kimiň gyzy we özüne hil alyp barýar. Şoňa görä ine biziň kandidatymyz şolaryň içinden şu bize yaramly bolar diýip aýdýarlar da. Ya kukla nime statusyny saklap biljek adam, yani saklamajak adam, ine gel sada işle ise näme görmän durmuş olar, Ruslaň elindegini ýurdum, halkyna ziyan etmeligini görmän durmuş. Yok, hoşuna gidiyor näme? Nähe diýýärden Sovet Soýuzynyň yetiştiren kesel adamlarynyň biri şol. Yani şahsiýet däl adamlarynyň. Özleri näsine görün, hökümet diýip adlandyrılan edaralara, ýa döwlet diýip adlandyrılan edaralara işe girjek bolsaň, çarkaňy getirdiýändirler. Şu taýda Aşgabatda ýazýan dokumentlaryň bir aýdan ikadan soň ele näme üçin gidýär Aşgabatda? Arhivden. Ene meselem men näme JKH işe girjek bolan Merdan. Belen gidýän soň Merdan atasy kim? Meredif Abdurrahman. Babasy kim? Meredif Durdy kim?
bula kaldırıyorlar. Enesi kim? Yaşan yılları çıl adamlar Rusa hizmet edipdirmi ya da milletçi olup da neme karşı gidipdirmi? Yani senin diýelen şu taýdan barlygyny ýoklugyny sen hakda Rus imperiýasy üçin senin ata-babaňda behmitli hereket edipdirmi senin ata-babaň, yani Ruslar üçin? Ya etmendirmi? Şu zatlara seredýärler. Eger sen milletçi köp neme maskaladan gelýän bolsaň, seni işe almaýarlar. İşe alan nädende de elin lapatadan aňry geçirmeýärler. Neme? Russiýanyň Sovet Soýuzynyň gurulmagy bilen NKWD hemme ýerde bolupdyr da. Zaparada gurulum berýär. Her edaraň içinde KGB'den bir adam geldi diýär. Ana şu zatlar adam seçmek üçin gelýär şolar. Bir adam seçmek üçin, bir kontrol etmek üçin. Kim bize yaramly Rus imperiýasy üçin, kim Rus imperiýasy üçin ziyanly. Onuň häzir men neme diýen teredim. Neme bilen 2006-njy ýylyň ýalňyşmasam fevral aýynda Öňkü Niýazow Xitay bilen nemäni gol çekýär. Dahmet internetde bar nemeler şolar maglumatlar. Kontrakt baglaşýar, gaz geçirmek barada. Bolam öz adyndan baglaşýarlar. Yani Rus imperiýasyndan ýa-ni şu wagtky Putin ýa Medvedew haýsam, olardan bir ruhsat, ýani ruhsatsız edýär şu hareket. 2006-njy ýylyň soňunda näme boldy hemmeşem bilýär. Neme berdi? Jany kesilip berdi diýýärdiň da. Derende neme geldi? Şu gurban boly. Ozon kandidatlar, bir jemleň kandidatlar seçilip, ýa-ni KGB'nin kandidatları saýlandy. Haýsysy iň kuklaňa bu kuklasy bolup biljek bolsa şonu getirýärler. Şunun ýaly bar. Men bildigimden, düşünjämden şonuň ýaly. Belki näde dogry bolup biler. Aşakda kommentlerde ýazarsyňyz, menki ýalňyş bolsa tanqid edersiň menki. Böyle tamam. Onuň kuklalykdan çykasy gelmez onuň. Gurban bolayım. Bir kağıt aytıp geçsem bildigimden onsoň bir rejimlerde çıkmak isteseňem çıkyp bolýan däldir. Sovet Soýuzynda da şon ýanakdyr, soňky 34 ýylyň içinde de şon ýanakdyr. Ine öňkü rejimlerde ýa ölýändirler ýa öldürýändirler. Hiç gaýtanyň çıkyp aktygy bilen oýnap, WDP'den çıkyp aktyklary bilen oýnap ýa öz nemesine ýaşan ýokarda oturalan hiç aýty ýokdur. Soňky 34 ýyl alaly. Ya bir minister ya da yurdun başına gelen hiç gaýty WDP'den ýönekeje aýrylyp, çekilip, gidip öz maşgalasy bilen ýaşap ýa aktyklary bilen oýnap beren ýokdur. Bu rejim şeýle. Bu sistema öldürýär, ya ölýär, ya öldürilýär. Şeň ýanak sistema şon ýanak. Çıkmak isteseň bile bu sistemadan çıkyp bolmaýar da. Şular aýdyn diýip. Hawa. Dogry. Abdurrahman sorabamy? Yok da siz doldurjak diýseňiz buyurun. O neme diýýärdiň häzir Soýuzyň senirsek da şu wagtlarym planowy sistema diýär, planowy sistema 5 ýylda planlar etmeli diýär. Onuň şoňa görä institutlar neme diýerler? Düzýärler. Esasy institut ýöne Soýuz politik neme institut bolar, ýani häkimet diýen nähilerde saklanmaly. Onuň şoňa görä de olar turubastan şu Soýuz gurulanda turubastan halka behbitli bolsun diýip gurulandylar. Näme? Proletariat geldi başymyza diýär şoňky ýaly. Ondan soň indi bizde paxta Soýuz paxta ýygylyp geçildi. Türkmenler etrafynda bizden meşgul bolýar derýän zanalyn diýip bir ýer bar.
Ortada Pahta Institutu var. Näme diýär ol? Pahtanyň inçe süýülmesi gerekmi? Pahta gerekmi? Şoň üstünde işleýär. Suwy az talap eder ýaly, ondan pahta hasyly bol bolar ýaly. Tohumçylygam şo taýda nemedipdi, ýani köpelip taýda şo tohumlarym şo taýdan gelýär diýen ýaly. Bizde bari ona şol olum ziýan iş 80 milyonluk girde jalyan bolsam, şöyle ortaça alaýyn da pahta bilen buğdaýdan onun çykdyjy 100 milyon. Onam şo halky nemede mankurt edip saklamak üçin da şoň neme halky göbäk böler da neme herende yerine berip. Ne şowur institut bizde başka institut yok. O hocalyk institut zaty geçe bolyn otada da bir ba bolsa ne şo hocalyk institut işleýän bolsa bir ýurdun o hocalygy ýyl-ýyldan ösüp gitmezmi? Ýok öter demedim. Betterleşip ýa-da şowur pahta bilen buğdaýyň üstünde käbir yerlerde bir çigit da gawn atylýar, eken bolýarlar, olam bir ýurtdaky nemesine möşöründe bölen prosentde bölen de 1% ýa-da bayağı var, ýa barýadyr, ýa-da ýokdur. Yani medyada arada neme var kızım? Olar çürtürler, ene bizler ektik diýär. Ama ýolkanyň arça ektik diýär. Sere diýen ol şor ýere ekdiripdirler, çukur alyp. Onun bir ýoluň garasynda zat var. Ene bizde etdik men agam, etdik näme. Görünüp tura şo taýda plany edilen iş. Ýol gidýär bir ýeri, kaptandan elektrik geçgidýär. Şoň ýoluny näme etdiler, baglap edipdir. O taýga mädir 10 sany ekelen bolsa 1000 sany ekdik. Ýazlandyrylgar şor ýerde şoň bolmajak belli. Ýöne planowy iş bolan soň, ýani buyruk bilen edilen soň ek goýupdyr o taýda. Onu halka aldajak bolum näme görkezýärler, görünüp durar, düşün ýani adam kellen ýerde diýjek o taýda. Yani yapak yurtta 2 milyarddan gowrak bolan neme aeroport çalışları yanında akıllı şehir, gerekmeyen oteller, bir yanda bolsa yollar yok. Owa. Şol kazancını taşlap gider mi diýeňizmi? Indi onu kazancın taşlap gitmek üçin halk islemeli da onu. Häkimet halka geçmeli. Şol mene aeroportda neme sosial hyzmatlara, ýani hyzmata girdi, sosial instituta girýär. Institutlar işleýän bolsa, şu taýda 2 milyardlyk aeroport salyp bilmeli şol. Döwlet guruluşlary bagorda salyp bilmeli. Kadet, ene şol hökümet buyurdu diyelim. Şoňuň ertesi eýem kadet şoňa iş açylmaly. Durdurulmaly, şonuň näme kontrakty baglanşan bolanmasa, ýani niýet edenem bolsa karar alýar hökümet. Şo taýdan aeroport almaly, plança näme bolmaly, ine-de bahasy näçe bolmaly? 2 milyard diýýär. Şoňuň ertesi kadet işe girmeli de şonu durdurmaly. Şol näme jana administrativ iş gozganmaly şoň üstünde kim şonu nemeden bolsa, ýani mafiýa döreden bolsa, ýani bir näçe adam toplanyp iş edildi nemeden bolsa, jemlenen bolsa, şolar administrativ gerek bolsa jenaýete çekmeli. Politik institut işleýänden şonuň ýa bolýar şol. Owa siz onu diýäňiz halkara Birleşmiş Milletler vardır. Yani geldi kärýidiň işi boýunça jerime salandyra Türkmenistana. Halkara nemelerde bu eýam ýurdun içinde hiç bir guruluşyň işlemeýäni halkara derejede çykyp ugrady. Yani şaýadyr jerime salyndy. Parlament näme etmeli? Prezidente derru anamsızlyk bildirmeli.
İşi suda geçmeli, doğru değil mi? Konstitusiyon suda. Parlament nämçe neden akmany? Yok, parlament yok ya. Yok sebebi. Yok, kuruluşların hiç haýsy yok bolan üçin ene şeýle hiç işlem yapılan o. Halkara derecede de. O. Ine o astanda öz ganywy doganlamaz. Arada medyada görkezde gyjaşlar olanjyklar. Yere umumyň azajyk bar diýe. Bir de ýağ getirin diýe, bürünç getirin diýe, tüw getirin diýe. Bar islegler hem şol. Bular bolsa tyrlaryny puştunlara geçirip böler. Öz türkmen wagtyda açlygynyň ölüpdi. Long bolup o tapyny geçirjek, orta ruslara hyzmat etjek. Öz türkmen aç ölüp durata. Tapi diýdik şutaýda şoňa değişdi bir soraw gelipdir. Russiýa tapi proýektine goşuljakmyş. Çyn bolup bilermi? Merdan bege soraw, näme düşünýärsiňiz diýe. Öyle. Asıl neseredin şol bir näçe mananyň tapy nemesini urup durjak boldular bular da. Ýöne şo wagt Russiýanyň nemesi bardy. Gerdejik kände uruş meselesinde däldi da olar. Evet, hem satıp ýatydy Hindistany arzan evet Ýewropada Baltika we Amerika Ýewropalara da gaz satyp otyrdy. Almadyny işläp Karabahtaky almadyny, Yakutiýadaky almadylaryny işläp çykaryp otyrdylar. Onsoň ol alümin çymallaryny çykaryp otyrdylar. Indi şol nemeler ýollar kesildi olaryň. Indi ene Türkmen häkimetleri diýip alaýyn. Oşadyrnak içinde şolar long owan talwanlarla gatnaşyp ýoklar. Ýa-da şonuň proýektini bular ruslaryň özleri kızdyran bolup men düşünýän. Ertek birun o ýollama ýapylar. Hindistana bärden gaz satalyň diýip ýa mol düşünülen bolmaly. Ýöne hyzmat edip berenler türkmenler ortada da owanlar long onuň goşuljakmyşyn däl, asıl o proýekt olan proýekti. Sen Türkmenistanyň gazy ýoga, kukla hökümetde olan soň, orsun gazyny orsetden gelen gazam satar, olar neme Türkmenistanyň gazyny sat öz kiýselerini alar. Bular biziň häkimetler näme alyp bileşetdi? 5-den turba getirdim diýip, 6-dan turba getirdim diýip, näşini geçirdi 6-njy puluny kiýseden urar. Neme sümkýarlar diýjek bolýan da ýöne peýdir bilen. Türkmeniň nemesi ýok. O taýda ors goşulany orsun öz proýekti ol. Men şöyle düşünýän. Girizilen sanksiýalar bu proýekti diňe tijendirdi diýip bilersizmi? O çatlandyr da. Bir wagt zapaska goýulan proýekt şu wagt satmana bazary bar da. Uş başladyk neme ýapdylar daş döwrüni, ama işledeldik görýärler. Bu nemeni. Neme zapasno neme yol açýarlar. Başga onuň neme ýok taýda ulakan. Göze görünüp duranda da şol men düşünjäme şonuň ýaly. Ýöletenden habar ellädi. Çöl neme sahranyň içinden wyşga gazdylar. Onuň üstünden bir owaň üstünden ýoly düşdi. Şol aýlagda owa deýmen aýlak geçirip zawada ertaýmal bolýan. Yok şol göl dogurlaýarlar turwany. Owaň üstüne düşe, ol owanam göçürýärler, mesele jaý salyp berjekdi. Ýoluň muradyna geçirýärler, beton jaýlar salyp berýär, ol tomasa ysy bolýar ýa gyşam sowuk. Indi şo taýdan göçürjekmişler. Häzir galkynşyň tapy işläp başlady, galkynşdan has köp nemes tere işläp çykjak, has beter boljak o törekler onu. Şol taýda salynan nemänem alyp altyn tahra göçürjekmişler bar. Halky taýlap öler. Göçmeli bolsaňa näme etmeli bolsaň. Rusyň hyzmatynda halkyň seniň zäher näme etmeli? İçän suwuň hapa bolmaly Rusyň hyzmatynda. Dogry. Indi bu biziň temamyza dolanyp gelsek, şu kysgaça ony näme diýeli?
Gysışdyryp bilersmi? Ine sonra gelipdir. Döwlet guruluşy institutsuz bolup bilermi? Döwlet guruluşy. Uzyň gürleşdik häzir aýdyp berdik hemme zady. Ýöne şu soragy bilen bilelikde toparlasak şonu, jemlesek şu temamyzy. Bolýar. Ine men häzir başga mesele bilen aýdyp berjek bolýan şonu, onsoň şoň ýa forum gönüldüne geçeyim. Ine üniversitet bardyr. Üniversitetler näme ýetişdirýär? Hünärmen ýetişdirýär, dogrymy? Biriň injener, biriň himik şonuň ýa hünärlerini ýetişdirýär. Indi şol üniversitetiň içinde institut bolmaly. Institut näme diýär? Dünýäde çykýan täzelikleri, modernlemeleri, teknologiýalary, bilgiler öwrenýär. Onsoň özünde spesialist boldy, özü öwren, täze näme döredýär. Onsoň şu öwrenen zatlaryny ýa üniversitetde okap öwren studentlere geçirýär. Geçen ýyl bir san kursga öndürýän adam diýip indiki ýyl 10 san kursga öndürüp bilmene akly çatmaly. Yani modernize etmeli, yani geliştirmeli nemetini. Onsoň şu institut bolmasa üniversitetiň nähil diýip ýaşap bilme mümkinçiligi ýok. Mümkinçiligi nähil bolar? Edil Türkmenistanda ýaly. Şu zatlar öwrenir, çıkan adamlar näme bolar? Bilgisiz çıkarlar, ziyanly bolýar, ziyanly bolup durýar. Ýurda agram bolup durýar üniversitet. Şu institut bolmasa. Onsoň institut gurmasaň, yani halk bähbidine aýtdyk ýa institut meselen görüp bilmeli, meselen çözüp götürilip bilmeli, şu çözgüdüň urunda da hereket edip bilmeli. Şu institut bolmasa döwlet gurulmaýar. Yani bir näçe institut şöyle gelýär diýen 50 sany institut bar diýip şolaryň hemmesi dogry şekilde işlemde şol döwlet guruluşy emele gelýär şeýle. Döwlet guruluşy. Onuň döwletiň öz politikasy bolýar, ýol bolýar. Pul gazanýan ýeri ýöneköý diýip aýdýanda yksadat işläp durýar. Onsoň akşam ýatanda ýa ýola çykanda adamyň hukuky bozulmaz ýaly kanuny işläp durýar. Ýa-ni sosial hyzmaty garny doýýar, aýla bolýar, çaýdy bu ýerde okuýar şonuň ýaly. Onsoň millilik öwrenler ýaly halk bahwitli, öz tebigatyny söýer ýaly ruhy institut işläp durýar. Ýani mektepler, üniversitetler şonuň ýaly sunmat öwrenýär. Sunmat bolanda da ne? Onlar sapara öwrenýär da güner tanna dutar çalynar diýip gowy mukamlar çalynar. Onsoň şonuň bilen adamyň beýnisine millilik emetilerde oturýar da. Ana şonuň ýaly institut bolmasa döwlet dörämäne mümkinçiligi ýok. Ýöne şekil bolar biziňki ýaly asuw dasman diýip gyýrar ýörürsiň, asuw dasman garnyň aç. İnternetden oynap duran ýaly. Tamam. Dowam edersin. Tamam. Menem biraz aýtyp geçdim. Döwlet guruluşy o döwletiň aýry bir institutdur. Siýasy sferadäki bir institutdur. Diňe bular funksiýasy näme? Munyň kanun çıkarıcı yerine yetirici suut, bular bir ýurdun içindäki howpsuzlygy, kanunyň işlemesini üçin etýändirler. Emma insan ýa-da bir jemgyýetdiňe onuň bilen ýaşap bilmeýär. Dogrudan bir ýerde ekonomik institutlar gerekdir, ykdysady institutlar, insan dogrudan garnyny doýurmamdyr, önümçilik önmelidir. Önümçilik önmese insanlar garnyny doýurup bilmeýär. Diňer garnyny doýurmak dälbäde keselhana, sosial sferadaky institutlar bardyr. Bärdene keselhanalar diýelim. O bolmasa insanyň saglygy üçin
Olaram gatyly rol oýnaýandyr, olaram gereklidir. Umuman bütün institutlar deň agramly we saglykly işlemese bir ýurdun içinde bolmaýar. Deň agramlyk bolmalydyr hökmany. Diňeje bir döwlet institutu işläp dursa, bar güç o ýere gitse, deň agramlylyk döreýändir eýem. Şonuň üçin onun garşysynda deň agramlygy saglamak üçin beýleki sosial institutlar, jemgyýetçilik institutlar, siyasi, ykdysady institutlar hökmany, beýleki ruh institutlar hökmany bolmalydyr. Hökman bir umuman bir bütün bolup, bir bütün nemetmesi üçin, işlemesi üçin, jemgyýete umuman hemme taraplaryň neme saglamak üçin, näme diýerler aňa, bir hakyky saglykly bir jemgyýet üçin bütün institutlar işlemelidir. Bütün institutlar işlenmekde o ýerde saglykly bir jemgyýet bolýandyr, saglykly bir şahsiýet ýetişýändir. Ýogsa şu institutlaryň ýekeje biri aksasa da o ýerde ne saglykly jemgyýet bolýandyr, ne de saglykly bir şahsiýet çykyp bilýändir. O ýerden mesela meni häzir Türkmenistanyň içindäki bizim jemgyýet degradasiýa geçirip duran bir jemgyýetdir. Çünki ýok ol guruluşlar, o institutlar ýok bolan üçin şu wagt ine diýär, biz näme üçin bir ýere bir birigip bilemzok, bir örgütlenip bilemzok, çünki ýok o institutlar bizi örgütlendirmek üçin bir etaty gerek zatına maşgaladyr, dogrymy? O ýerde biz duýgusy gerekdir. Hökman bilgi ine mekteplerdir, bilgi bermelidir. Ruhu nemeler vardır, bir de ruhu eğitimini berýän. Olar ýok bolan soň bir de ýam neme dip bilemzok, örgütlenip bilmeýär. Biz duýgymyz ýok. Örgütlenmek bärden mümkin däl, bärden bir saglykly jemgyýet çykmagy mümkin däl. Onsoň bugün eger Milli Halas Etiş Komiteti ýanak institutlar dören bolsa, demek o ýurdun içinde institutlaryň ýoklugydyr. Bir ýurtda institutlar işlemeýän bolsa, bizim ýurtdaky ýany hiç ýok bolsa, Milli Halas Etiş Komiteti ýanak institutlar orta çykýandyr. Şonuň üçin biz bu sistemany, bu rejimde institut, saglykly institutdan bolmagy mümkin däldir. Bu rejimiň, bu sistemanyň ütgemesi gerekdir, reformalar gerekdir. Şonda biz saglykly bir jemgyýet bolup, öz ýurdumyzda adam ýanak ýaşap bilýärdi, edip daşary ýurtlarda entep ýörmeýär. Bugün eger institutlar bar bolsa ýurdun içinde, biz bärde çykyp şu zatlary aýtmam däldi. Meni spesialistler düşündirmeli, bu zatlar mekteplerde öwredilmeli. Ama şunu biz hem bunun spesialisti däl. Ýöne biz şunu okap bu halka, biz bilgilenip okap bu halka ýetirmek mejburiýetindeyiz. Sebäbi meni bilýän adamlar bardyr daşary ýurtlarda, belki olaryň tetin çykarmany oturarlar üçin biz meni öwrenip halka bilgilendirmek özüme borç bildik. Oşda oğuldan nemäniň oğullardan nakıl aýdyp göýrenene. Sözüňizi bölmelem bolsa. Daşary döwletlerde özüni alym diýip hasaplap gören elbetde akademiýanyň oturany mader professorlar, doçentler wadyr içinde. Ýöne öz topragyna, ýani öz ýurtdaşyna bähbidi ýok bolsa, şöyle insanlygyň teresine goýup görýän bolan bir köp wagt ýok şoň. Näme diýär? Alim bolmak aňsat, ýöne adam bolmak kyn diýär. Ýani sen professor bolanda da, daşary döwletde doktor bolanda da işläp Amerika, Ýewropa tapady ýok. Öz ýurduňa, öz halkyňa bähbidiň ýani peýdaň degmeýän bolsa, demek sen ahlaksyz adamsyň. Ýurdun şu ýagdaýyny görüp bilen halkyň kösenip ber. Men türkmen diýmäne utanmaly şol adamlar. Özüni aýdyn hasaplaýan bolsa, köpçülige çykyp men türkmen diýmäne utanmaly. Yani ahlaksyzlygyň bir nemesi şol.
näil diýen görkezýän derejesi de şu. Alim bolup bilipdirler ýöne adam bolup bilmändirler diýär. Ondan bu ýurdun erkinligini almak ugrunda, bilgi bilen paýlaşmak ugrunda, her bir vatandaş bilen bilgini paýlaşmak ugrunda her bir vatandaşyň näme borjydyr bu, ýani näme diýär, formal we formal däl institutlar diýär. Şonuň formal däl institutyň ýani ýazylmadyk kanun şol. Sen watanyňa, ýurduňa hyzmat etmeli. Sen şol sen diýip bilersiň. Yetiştin mesela 20 ýyl doguldyň, 20 ýyl Türkmenistanda yetiştin. Ol ejeň hakkyn sen okatdy. Gittin sen professor boldun. Onuň da hani ýurduňa kömek eder diýilän ýagdaýynda kömek etmezsin diýilän. Ay, maňa ek köpük peýda etmedik ýa ek köpük peýda bermedik döwlet üçin men hiç taat etmerin diýip bilýärsiň. Ýöne ortada döwlet ýok. Sana kömek eder ýaly. Ana ýalňyşdyr ýaly. Şonuň üçin bu döwleti el uruluşy diýip alalyň da, arapça döwlet böyle. El uruluşy biziň jemlenip gurmamyz gerekli. Hadi soraglar ýok bolsa jemlähem olar wagtymyza ýakynlady. Hawa sorag bolmasa jemläbem bilersiň. Häzirlikçe soraga ýok. Dogrudanam jemläp bileriz. Belki Bolýar, sag boluň dinläniňiz üçin. hawa. Oğuz esen oldu ya. Sağ olun.